Pakistan'ın Peshawar şäherinde opozisiyadaky Awami Milli Partiyasy hökümet idarasynyň öňünde protest geçirdi. Partiýa özüniň 75 000 puştu nagdatyna şahsiýetini tasdiklayan dokumentlaryň sebäbi düşündirilmezden berilmeýänligini aýdýar. Resmiler dokumentleri taýýarlamak işiniň haýallamagynyň owan bozgunlaryny hasaba almak bilen baglydygyny aýdýarlar. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda prezidentiň köşküniň öňünde jemlenen himiýa puwdagynyň işçileri aýlyklaryny talap edip geçirýän protest aksiýalary bilen günde çykyş etmek kararyna geldiler. Nayrit himiýa karhanasynyň işçileri ençe aýyň dowamında wagtal protest geçirýärdi. Soňky aýlarda ýapylan karhananyň işçileri onuň özlerine 2 ýyllyk aýlyk bergisiniň bardygyny aýdýarlar. Azerbaýjanda milli pulun hümmetiniň petelmeginiň netijeleri köpçülükleýin duýulyp başlandy. Azerbaýjanyň manady 21 fevralda Amerikan dollaryna gatnaşykda hümmetiniň 3den 1 bölegini ýitirdi. Bu esasan ýurdun esasy eksport serişdeti bolan neftiň bahasynyň petelmegi bilen bagly boldy. 23 fevralda dukanlar açylanda çörekden başlap elektrik enzamlaryna çenli dürli haritlaryň bahasy ýokurlanypdyr. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside 1921-nji ýylda Gyzyl goşuny bilen söwüşde wepat bolan etkerler ýatlandy. Gürjistanyň prezidenti Georgiy Margvelashvili, premier-ministr Irakli Garibashvili bilen bilelikde parlamentiň öňünde geçirilen ýatlama dawaratynda çykyş etdi. Bu çäranyň ýany konfliktiň pedalarynyň hatyrasyna dini ibadat hem geçirildi. Kabulda onlar çadym aýallara garşy zorluklaryň öňüni almaga çagyryş edip geçirilýän demonstrasiýa goşuldy. Protestçiler Owganistanyň milli bütewlik hökümetiniň jinaýatçylary jogapkärçiligi çekmek boýunça ýeterlik iş etmeýänligini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.